Büyük ýarhananyň ähli bölümleri häzirki zamanyň iň ösün kämil önümçilik tehnologiýalar bilen üpçün edilenler. Önümçilik işlerin ilmiň öňdewarjy tejribeler bilen sazlaşykly guraýan bu ýarhananyň öndürýän guruluş önüminiň 70 götürmi, gowaçy ballaklarynyň we belli bir mukdary bolsa, agaç gyrynlarynyň warat bolup durýar. Marwolatynyň Murgap etrawynyň Owuzhan şäherçesinde ýerleşýän, Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Agaýany hususy kärhanasy ýurdumyzda agaç gyrynlarynyň dykyllandyrylan gatlygyny öndürmek işlerini ýoly goýan ilkinji kärhanalaryň biridir. Kärhananyň ýyllaşylary ýaly ýerli çiğmalyň hasabyny öndürýän ýokary hilli guruluş önüminiň 20 000 kub metrini öndürmäge mümkinçiligi bar. Kärhananyň önümçiligi üçin zerur çiğmal bolan gowaçy ballaklar we agaç gyrynlary ýürüt enjamlaryň kömegi arkaly ownuk görnüşe getirilýär. We bu galyny gyzgyn we ýokary batyşyň täsir astyna ýelmlenýär. Taýýar önüm ýürüti sowudyjy enjamyň kömegi arkaly sowadylyp, ketiji enjam barýar we bellenlen ölçegde kesilýär. Agaç gyrynlarynyň dykyllandyrylan gatlygynyň uzynlygy 1 metr 83 santimetr hemde 2 metr 75 santimetr ölçegde. Galynlygy bolsa 8 millimetrden 24 millimetre çeýin galyňlykda taýýarlanýar. Soňra bu önümiň iki tarapy ýylmajy bölümini ýokary tehnologiýaly enjamlaryň sazlaşykly işledilmegi arkaly ýylmanýar. Taýýar önümiň belli bir bölегiniň ýüzüne laminirleýiji bölümiň işçileriniň taglaty bilen dürli renkli laminat örtükler tutulýar. Tutan ýerli çekilýän dekmetiň netijesinde bu kärhanada daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutup bilýän bu guruluşyk önüminiň päham paýhas ummany magtumuly pragyrynda uly tapgyrlar öndürilip ilatymyda ýetirilýän. Hormatly prezidentimiz arkadaýly gahrman ferdarymyzyň ýerli çiğmallaryň hasabyny öndürilýän milli önümlerimiziň öndürilişini ýokalandyrmak, olaryň eksport mümkinçiliklerini artyrmak barada öňde goýan wezipelerini munasip işler bilen jogap berýän bu kärhananyň işçileri şu günler hasam öndürjilikli zähmet çekýärler. Häzirki wagtda bu ýokary hili önümleri daşary ýurtly işçiler bilen ýoly goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna laýyklykda daşary döwletleriň bir näçetine eksport edilýär. Kärhananyň işçileri hususy ulgamy ösdürmekde dördüp berýän şular ýaly giň mümkinçilikler üçin arkadaýly gahrman serdarymyza we mehriban arkadamyza alkyş tellerini aýdýarlar.